Geçen heftede mübärek Ýasin şerif suraň mübärek manalaryny hyzmatyňyza ýetirdik. We geçen hepde wade etdik, wade berdik, indiki heftede ýene-de şu Ýasin şerifiň 28, 29 aýatyň manasyny aýdypdyk. Ýene-de Ýasin şerifiň deslapky mübärek aýatlaň derslerinden hyzmatyňyza ýetireris diýip. Oňam bir gijede-de geçen hefteki mübärek aýatlaň içinden almaly gysga suratynda derslerini we mübärek tefsirlerde gelen gürrüňleri Allah köklediginden hyzmatyňyza ýetireris. Ahraja Abu Naim ýa Abu Nuaým fi'd-Delail an Ibni Abbas razyýallahu taala anhuma, Kâna'l-Nebi sallallahu aleýhi we sellem ýakra'u fi'l-mesjid feýejheru bil-kirae hatta semi'a bihi nasun min Kureýş hatta kamu liýe'huzuhu sallallahu aleýhi we sellem. Bir rowaýatda Hazreti Ibn Abbas aýdýar, Pygamberimiz gujaklap, Hudaý ýaşyňa ylym ber diýlen adam Ibn Abbas. Ýaşajyk oglan, ylymdan dolumyş. Ol aýdýar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Mekgeýi Mükerremedeka, Medine-i Münewweräge barmaka Käbäň ýanynda Kuran okap durdy. Oňam Kuran okap durka gaty ses bilen okydy. Jähriýe diýilýär-de, jähr okapdyr. Oňam bir topar kafirler otydy. Oňam şo oturanlar Şu Kurany Kerim eşitşilerini gyn gördüler oturan kafirler. Aý tutup uraýlyň ýa öldüreýliň diýip ugradylar Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama gaşyn. We iza aýdihim mejmuatun ila a'naqihim. Pygamberimize ýakynlaberdiklerinden elleri boýunlaryna gaşyn çekdi, çekildi. Elleri boýunlaryna gaşyn daňylan ýaly bolupdyr. Bir adam şu mahal duşmandan gorksa, elini boýnuna goýmaýarmy? Men indi tutuldym, men indi hiç zat diýjek däl diýip. Indi güýä fereşteli ellerinden çekip, şeýle boýunlaryna çekipdir, gözleri-de görmändir pygamberimiziň ýerdedigini. Bulaň elleri boýunlaryna daňylyp, gözleri-de görmäni, ne ellerini sallabilipdirler, ne töweregi görüpdirler. Oňam şonda gygyrypdyrlar, Nunşiduka Allaha we Rahim, Eý Muhammet diýipdirler, aleýhissalatu wesselam, Hudaý üçin we bir-de garyndaşlygymyzyň hatyrasyna bizi bu kynçylykdan çykar diýipdirler. Nunşiduka Allaha azze we jel we Rahm. Hudaý üçin we bir-de garyndaşlygymyzyň hatyrasyna diýipdirler ýaňky kafirler. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam doga edipdir, Hudaýa şular şu kynçylykdan çözülsinler diýip, olar hem gözli bolup hem elleri ýazylypdyr. Şonda Ýasin şerif nazyl bolupdyr, şonda Allah Taala Ýasin şerif iberipdir. Şi Ibn Abbasyň rowaýatyna görä. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Vel Kur'anil Hakim. Inneke leminel murselin Ala syratyn mustakim Tenzilel azizir rahim Litundira kawmen ma unzira abauhum fehum gafilun. Lekad hakka. Hakkal kawlu ala ekserihim fehum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlala. Fehiye ilel ezkani fehum mukmehun. Ve cealna min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden. Feagşeynâhum fehum lâ yubsirûn. Ve sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Ine on aýat Allah Züljelal şu mübärek aýatlary şonda iberipdir. Ýasin wal Kur'anil Hakim Eý insan Muhammed aleýhissalatu wessalam sen Allaň hak iberen pygamberleriniň biridirsiň. Sen ak ýolda iberilen adamsyň. Kurany Kerim Alla Mihriban Beýik Allaň iberenidir. Bir kowmyke ýaňy täzelikde üstülerine pygambar gelmedi, şolary gorkuzarsyň ýaly bir barýan ýollaryndan. Bulaň köpüsine Allaň hökmi ýörüdi bular iman getirjek gäler. Biz şolaň boýunlaryna zynjyr, demir goýduk, kellelerini etek etip bilmäni, ýüzleri ýokaryk bolup gitýärler. Ine şu wakaada Ýasin şerif indi diýip Ibn Abbasyň rowaýaty bar. Eý jemagatlar! Felem ýu'min min zäliken nefer ahad. Şu ýaňky neferle bar pygambarymyzy turup öldürjek bolupdyrla, urjak bolupdyrla we elleri boýunlaryna barypdyr, gözleri kör bolupdyr, tä pygambarymyz doga etýänçä. Ýene şolaň biri-de iman getirmändir-de. Ýene şolaň biri-de iman getirmändir-de. Müň söz diýseň bäri bakmaz, Taňrysy guýman ýigide. Ýamana ýagşy sözüň ýokmaz, Magtymguly şan aýdýar. Ýamana ýagşy söz ýokmaz, Müň söz diýseň bäri bakmaz. Müň tüýsli jan çekýäň, Müň söz diýseň bäri bakmaz, Taňrysy guýman ýigide. Adam men gowy boleýin diýip niýetine almasa, men bilýän özüm diýse, Hudaý guýmasa bolmaýada. O men bilýän diýýär, Hudaý-da özüň bilýän bolsaň bar onda diýýär-de. Näjiräk adam bolmaly hamşa. Müň söz diýseň bäri bakmaz, Taňrysy guýman ýigide. Hudaý gursagyna guýmasa bolanakda. Hudaý-da gursagyna guýmaýanlygy ozal bar müň deliller geçendir. Men bilýän diýýär, özüm diýýär. Işdämiň gürrüňi geler. Ine bi Ýasin şerifiň inen gürrüňi boldy. Ýene bir Ýasin şerifden bir derman gürrüň bar. Ozal Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýşynda-da geçdi. Onsoň Ýasin şerifiň özüni gürrüň etip durus, muny agzaýlyň. Ijtema'a Kureýş ala babin Nebi sallallahu aleýhi wessellem fekalu alel bab. Kafirler Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek gapysynyň agzyna üýşüp duranmyşlar. Oham bular gürrüň edip durlar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam-da eşidip duran bolmaly içerde bulaň gürrüňlerini. Gürrüňleri şumyş, Geň zat diýipdirler. Muhammet aýtýar aleýhissalatu wessalam, Siz şuňa iman getirseňiz, araplaň, ajamlaň, Iran, Rum, Fars hemmesiniň patyşasy boljaksyz diýip aýdýarlar diýip gülüşýänmişdikler. We birde şu aýdýar, şu aýdýar diýip pygamberimize aýdýarlardy aleýhissalatu wessalam, Siz üçin kafir bolsaňyz jähennem bar, şonda siz ýakyljak diýip aýdýarlar diýip. aýdýar diýip gürrüň etipdirler. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şonda otagdan çykyp ýaňky Ýasin şerif okapdyr. Ýaňky Ýasin şerifi okypdyr, daşaryk çykypdyr, olar görenaklar-ha. Oňam bir awuç gum alypdyr mübärek eli bilen, ýa goşawuç ýa bir awuç, bir eli bilen ýa iki eli bilen gum alypdyr. Oňam şo durallaň ýeke-ýeke kellelerinden guýupdyr. Hawa, men şi kefi aýdýan, sen-de şo jähennemde ýanjaklaň biri. Oňa-da, Hawa, men şi kefi aýdýan, sen-de şi jähennemde ýanjaklaň biri diýip, kellelerinden gum guýupdyr. Oňam hemmelerine kellelerine gum guýup, Gum guýulsyn seň kelläňe. Ýagny nihaýat zelil bolmak-da tarapyň, hat-u seret diýilýän zat-da. Oňam hemmesiniň kellesine guýup çykyp gidipdir. Mübärek öz işinden çürim. Oňam bir adam beýle gözläp duranmyş, bulaň ýanyna gelip aýdypdyr, siz nämä gözleşip duňyz ştada diýip. Oňam olar aýdypdyr, şu Muhammedi gözleşip dus, ýa girjek ýa özi çykar diýip. Aleýhissalatu wessalam. Fekale, haýýebekumullah. Kad wallahi haraja aleýkum Muhammed sallallahu aleýhi we sellem sümme ma tereke minkum rajulen illa wada'a ala ra'sihi turaban wentalaka aleýhissalatu wessalam Eý aňňalyk galan aňňalmyşlar diýipdir. Ýaňy daşaryk çykyp diýipdir hemmäňiziň kelläňizi gum guýup gitdi diýipdir. Ýaňky gözläp duran adam. Oňam kellelerini kakypdyrlar, görse hemmeleriniň kellesi gumdan doly, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gum guýupdyr olaň kellelerine. Kelläňize gum guýup çykyp gitdi diýipdirler. Şonda-da Ýasin şerif okapdyr, Lä ýubsiruna barýança. Ine, Ýasin şerifiň deslapky mübärek aýatlarynda. Gürrüňi boldy. Hazreti Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wessalam we wagt gadryny bilmedik kowumynyň gürrüňi. Mekgeli bolup iman getirmedigiň gürrüňi. Taýfa daşy bolup iman getirmediginiň gürrüňi. Onuň yzyndan ýene bir kyssa Allahy Züljelal getirýär, geçen hepde geçdi. O kowumyň gürrüňi nämedi? Haýsy şäherdi geçen hepde geçdi? Antakiýa şäheri. Taryhda ulakan şäher. Wadrib lehum meselen ashabel karýe. Antakiýa şäher. Ulakan şähermişdik. Galalymyşdyk. Adamlar höwre hoş geçirýänmişdikle. Keýpçilikmişdik. Emma günäň içinde öz ýalylaryndan keýpçilikmika diýýänmişdikler. Kafir müşrikler. Allah Taala olara pygamber iberipdir. Iki pygamber, üç pygamber. Ohm ol pygamberler Antakiýa şähri kän aýtypdyrlar. Iman getiriň Allaha diýip. Emma olar iman getirmändirler. Ohm geçen hepde geçdi men gysgarak aýdaýyn. Ohm obaň o çetinden bir täze musulman bolanyň biri döwşip ylgap gelip, Heý kowumym diýipdir, şulara iman getiriň diýipdir. Şular hak aýtýarlar, delil bilen kepleýärler, mana zat aýtýarlar diýip. Ohm olar Tutakany muny görüp, içegesini çykaryp öldüripdirler. Ohm Allah Taala muňa öleni şo jennete gir diýipdir. Şehit da şehitlere Allah Taala şeýtýär-de hak şehitlere şehit hak şehit öldi jennete girýär. Öldi jennetiň nygmatyndan görmeli. Hudaý Taala muňa jennete gir diýipdir. Ohm o kowumda Hudaý Taala aýtýar, Goşun-goşun olara perişde ibermedim diýipdir. Birje perişde iberdim, baryp şol derwaze gafyň ulaka, şäheriň ulakan gafysyndan söýegine ýaplanyp bir ses etdi, hemme adamlar ses eşdakana ýatady diýipdir. Hemmesi öldi diýipdir. Jan galmandyr şäherde. Ine bir-de Antakiýa şäheriň bir zamanda geçen gürrüňi. Deslapky Resuly Ekrem aleýhissalatu wessalamyň kowumynyň gürrüňi. Pygamberiň gadryny bilmediler. Ikilenji kowumda üç pygamber gelipdir. Näjüre açyklap düşündirip durka-da, ýene-de aradäki bir nesihat etýän adamy öldüripdirler.